Taşlamaň meni, duşuşyk güni. Söýgülimi görmeli meni Söýýär ol meni Men söýýän ony Balajygymy görmeli. Garaşdyrýan bolsa znaçt özüne seredýändir. Akylly. Ö, gowumy dost? Meni tanamadyňmy? Sen Men men. Sen sensiň oly. Men men däl, men men däl. Tanamadyňmy? Aý, podpisimi? Sen kime garaşyp otyrsyň bärde? Aýtdym arow. Aýtdym a maýkapsyz zatsa suratyň ugrada snapchatda zatda düşmäý bez efekt arassaja surat diýdigim şo bolýar. Saçyň uzynmy dälmi maňa ugradan suratyň? Düýn kesdirdim. Ýeri gözde-de biraz defekt bar ýaly bolup dur oglan. Sesim özüňiňki dälmi? Hany? Awa. Sen aý bor indi. Aý indi goýberen ok ýaýdan çykdy. Oňa gelip yza ýol ýok. Ýalňyşmaýan adam ýok näme eken. Aý indi bor indi. Aýlanaýyn ben gelen bolsaň. Men oglanlara belet sen meni oýnap taşlajak bolsaň şu wagt öňümden aýt. Näçe oýnap taşlaýyn waý alçak bolup gürleşýän men seni alçak bolup görme. Ýör aýlanaly bir ýerlere. Men seni şu ýerde gowy ýere alyp gideýinmi? Aý bu.